Men Bisenova Nasiba. Meni 2019-ýylda Avtolog karhanasynda işleýärdim. 2008-ýylda girdim. 2019-ýylda gelen Aşgabatdan gelen başlyk şo pul kemçilik çykaryp işten her türlü bahanalar tapdy. Soňa pul kemçilik çykardy, şeýdip bizi işten временni отстранён diýip elimize buyruk berip işten gowy goýberen ýaly goýberdi. Wagtlaýynça işten çetleştirildi diýen buyruk bilen oturan ýerime girip gowyp bar sen çyk git işten, sen barlajak ele beýle diýip biz iki gyzdyk. İkimizem şo şeýdip işläp oturan otogymyzdan çykaryp goýup goýberdi. Soňra biz bilmän soň şo taýda erbetlik niýetimiz bolman soň biz garaşdyk. Barlasyllar hani näme kemçiligimiz ýok bolan üçin biz arkaýyn oturduk. Elimizde buyruk bar, wagtlaýyn çetleştirilmeli diýip peçatly başlygyň goly bilen sizi şo barlyk döwründe çetleşip durun, barlyk turun soň işe çagyrýas diýip şeýdik goýberdi. Biz hem öýde garaşdyk soň bir gün geçen soň çagyry palan pul kemçilik çykdy sizden diýip onu inha böwrümin ýalyk özleri barlap bilmän, barlagçylaryň tupoýlygy sebäpli şeýle boldy da. Barlap bilmän, ha taý beýle, ne inha ştaýda durşa pul diýip gorkozyp ber gaýdyýas. Az soňra bolsa 750 milyon köne puldan 150 miň manat täze puldan çykaryp gylanyp galçyram ogurlar bular kesaplar diýip ul sabraniýada kemsedip bizi mertebämiz kemsedip ogurlar bular 150 miň manat ogurlapdyr kassadan iýipdir diýip ýyňnak edip ul ýyňnakda okapdyrlar biziň ýoklugymyzda maskaralap bizi hemen ýanynda ogur bular diýip şeýden soň bizim prokuratura Daşoz vilayet prokuraturasyna arza ýazdyk. Şo derejä ýetirdi. Şondan soňra şeýle arza ýazdyk 14-nji fevralda ýazdyk. 2018-iň ahyrynda şonýalyk waka boldy. 14-nji fevralda arza ýazdyk. Prokuror hemme zady barlady. Şo çetleşdirme buyrugam bize bir kanun berilen eken, çetleşdirme buyruk bu hökümet işgärlerine bolmayan eken, o polisiýa işgärlerine bolan eken, degişli eken kanun oýunça şo çetleşdirme diýen buyruk şo zatlar ýöne şo pul çykaryp elimizde biziň delilnama bar, pul çykarylan delilnama. Ýöne şonu görmän, göz yumdylar prokuraturaň işgärleri bilmeýän näme üçindir göz yumdylar şoňa. Hem diýse näme üçindir şo çetleşdirme beren buyruk beren adamy barlanlary hemmesine göz yumup işte galdyryp ýöne bize dem iş vermediler. Soň prokuratura barlyk döwründe biziň öýde ýatyrys buyruk bilen bilmän soň hiç hili ýuridiski biziň znaniýamyz ýokdy. Şoň üçin öýde ýatyr wagtymyz prokuratura barlap bizi ýoklugymyzdan peýdalanyp bizi başga ýere geçirdik diýip başga ýere perewod etdik wagtlaýyn diýip prokuratura aýdypdyr. Ýöne buyrukda wagtlaýyn görkezlenek kemçiligiňiz sebäpli diýip buyruk beripdirler düzgün nizamy düzetmek hemde önümçilik zerurlugy sebäpli diýip buyruk berildi. Osonam şo bizi perewod eden ýerinde bize önümçilik zerurlugy ýokdy. O taýda adam işläp otyrdy. O şeýdip perewod edi, özlerçe şo iş edem 3 gün gelmeýe diýip bizi pragul diýip işden boşatyp goýýarlar. Biz entäk şo prokuratura barlasyn, netije çykarsyn diýip netijesine garaşyp oturan wagtymyz ýöne. Bular bizi fevralyň 16-synda perewod edýärmi? Perewod edip gelmedi edip şeýdip işten çykarjak bolup bulanmajar bolup ýatan wagtynda prokuraturadan jogap beri çetleşdirme buyruk ýatyryldy, öňki işine diklendi diýip ýalan maglumat beri prokuratura. Ýöne şo ýalan maglumatdan prokuratura götüne basyp dogry diýip şolaryň gep diýip otyrda. Oson şeýdip bize elimize jogap berýär prokuratura şo çetleşdirme buyruk hakynda jogapdy. Diňe çetleşdirme buyruk hakynda bar, ýöne pul çykarylan hakynda ýok. Prokuratura şonu ýaşyrýar da şo taýda.
İdaraň tarapyny alyp gizläp. Şondan soň biz ýanymdaky kız olada da daşary ýurda işlemäne gitdi. Zadet. Soň men bir näçe gezek arza ýazdym. Hawa hiç ýer diňlemedi. Hawa Daşoz welaýatynda hiç hili diňlänak meni. Soň Aşgabat welaýatyna geçdim. Aşgabatda näçe sapar prokuratura bar gaýtdym. Prezidentski neme bardym, Arçevel şaýolunda 2-3 gezek prezidentskiň köşküne bardım. Prezidentiň işleýän ýerine bardım. Ýöne ahranalary meni gaýtam näme üçin geldiň diýip haýwada tutup näme üçin geldiň bäri gelmeli däl diýip men Türkmenistanyň raýaty, men prezidentime ýüzenmäne bardım. Ýöne maňa haýwada tutup näme üçin geldiň diýip eýlem beýlem diýip ştraf wa sen diýip meni gorkyzyp şeýtdiler. Indi men naçarda näme deýin başga? Bir näçe ýeri Daşoz welaýatynyň prokuraturasynyň doňuz ýalyk iýip içip otyrlar. Kapsynda tam süpürjini goýup barsaň tam süpürji jogap berip goýberýär saňa. Salmaý içeri. Özlerem doňuz ýalyk bolup iýip içip oturup sen diňläslerim gelene kanunyň nämedigini bilmeýär. Prokuraturaň işgärleri. Kanunyň nämedigini bilende goja daskanalny biziň işimiz barlardy. Biz näçe gezek düşündirip barıp aýtdyk, şunal bolupdyr diýip. Biz häle ok ýuridiskini okamasagam biz soň edil ýurisiýal bolup aýtdyk, şunal boldy diýip. Bizde diňläsem gelene biziň kuratorymyz bar, iýip içip doňuz ýalyk semräp. Howada Açyň doktor nä habary bar, olaşakda hüküm ýok, ýykylsa işim ýok diýip oturanlardan prokurorlar, Daşozyň prokurorlary. Aşgabatyňkiler hem şondan galyşmy. Barsaň salmaýarlar. Arzyňam diňlemeýärler. Kapysyndan gaýtyryp goýury. Näme prokuratura altyndan bejerilerini bilmedim. Soňra men şo işleri ýeňleşdirdim da dukan alaýyn diýip Daşoz welaýatynyň şäher häkimligine ýüztüm. Olaram meni bir 2 ýylda gatnatdylar. Kawullaryny günde baryn, her hepde baryn. Şäher häkimli häl menden bizar bolan soň yer berdi maňa. Patent aç diýdi, patent açdym. Patende pul töledim. Özüm işlemedik yerimde çağalar öýünden alyp saklap oturan. Kiçilikden alyp näçe ýyldan beri alyp saklap birje çağan bajaýymam ýok. Daýymyň oglunyň öýünde otyn. Şeýde oturan yerimde ay boli özüm dikläýin diýip 2 ýylda gatnatdylar meni şäher häkimligi. Soň 2 ýylda menden bizar bolan soň yer berdi olar maňa. Aşgabatda geldim, dokument düzetdim. Aşgabatda näçe gezek gelip gitdim. Şo yer meselesi boýunça, dokumenti boýunça bir geldim. Soň Topordan geçmeli diýdiler. Topordan geçdim 2-3 gezek. O son dokumentim, resmi namalarym elime verdiler, taýýarlap bar ertip welaýata berdi. Ýöne asliýetinde şonu özleri geçirmeli eken da. Ay boli, men elime versedem boli, men elime verdi, men ertip berdim, oň ziýany ýok. Hiç kemsinmeýän. Näme meselelerim kemsinmeýän, çağa bakmaly. Çay edinmeli. Oson welaýat häkimligine ertip berdim. Oson welaýat häkimligine gatnap başladym. Her 5-nji gün topar boli, toparda arşikaýet diňlenýär. Şoňa şo gatnap başladym. Topardan geçdi. Geçen soň welaýat häkimliginde dursaň arzaň diýdiler. Neme bukjaň resmi namalarym diýlaň diýdiler. Oson falan günü geldiler, falan günü vardım. 15 günden geldiler, 15 günden vardım. Endi men karzam edip bolupdum o wagtçaly. Nalogum töledim. Patent açtırıp, patent açmasaň bermeýsizler da. Özümem biriniň öýünde otyň çağa meklemeli işsiz ýagdaýda. Aşgabatda barıp geldim, karz edip, takrir alıp, magazine edinip, abaron edip, zade deyin deyip. Soň toktatmaly diýip aýtdy, prezident aýtdy diýdiler. Şo yer berilişigi saklamaly diýip aýtdy diýdiler maňa. Endi häkimlige gelme diýdiler. Yer berilişigi saklamaly, wagtlaýyn. Haçana çelli diýsem,
Hiç kim falan wagtda çel diýip jogap berenok. Bular bara şo häkimligiň işgärleri, häkim bilemokda, ýöne şu häkimligiň işgärleri, hemmiz prokuraturaň işgärleri, milli howpsuzlygyň işgärleri, şo işgär bolsa hemmiz prezidentiň adynan gepli. Prezident aýtdy diye. Prezident aýdym aýtmaýyn bilemok. Men şonu 2-3 geze kabulyna bardım şoň. Gaýtaryp goýberdiler. Şo barsam sorajakdym. Eger kabul etse, men Türkmenistanyň raýat hökümde kabul etse, men sorajakdym. Şunu al diýip aýdýarlar. Hawa, hormatly arkadagymyz, siz aýdýaňyzmy diýip sorajakdym. Şo derejä ýetip bizar boldum şo Daşoz vilayatyndan. İşlänok hiç haýsam. Prokuraturaňa işlänok, häkimligiňe işlänok. Kanun boýunça işlänoklar. İşleýärler, ýöne kanun boýunça işlänok. Şo prezidentiň çykaran kanun boýunça işlänoklar. Diňe iýiçi oturan bir zat. Meniň işden çykaryp şeýle ýagdaýda häzirim Gazagystan döwletine gaýtdym. Şo işlemäni hawa bolmasa karza batykdym da men. Şo ýer alýan, tahrir alýan, hawa kredit alyp, hawa dukan saldyryp gijirak öz-özüm dolandyrjak diýip karza batyrdylar. Karza battım. Häkimligiň adamlar şeýtdi. Men aýtdym şonu häkimligiň işgärlerine barp, men karza battım. Hawa dokument düzetjek diýip Aşgabatda gelip gitdim 3-4 gezek. Şunu al dokumentlerde düzetdirdim. Hawa patent açtırdım. Patentime nalogy patent töledim. Diýsem içim digläsem gelenok, ölseňem iş ýok. Şonu alyp olupdy. Ha işimden hem şeýletdiler. Turda bir adam barıp ýüz tutgordum näçe gezek. Turda bir adam maňa iş tap berip bilenak. Turda bir jerde günah ýok. Turda bir iş hödürleseler, turda bir iş berýär. Hödürlemen ýöne idaralaryň özleri alypty. Turda bir jerden hat getir diýip, o turda bir jerden hat turda bir jerde oçurtda durmadyk adam hataly bilýär. Şonu alyp olupdy Daşoz vilayatynda. Turda bir jerde oçurda ýok. Ýöne men dun, naçar men dun oçurda. Ýöne maňa hat bermeşe taýdy iş bardy. Ýöne bir ýanky barıp idaraň başlygy bilen gepleşse, bar turda birden hat getirdi, turda bir hat berýär şoňa. Ýöne şo turda bir janyň knigasyny barlasaň, şo oçurtda ýok. Wapşe turda bir janyň gapsyna sekenem aga şol. Turda bir janyň gapsyny nädedigini bilmeýän adam şo işe girjek wagtynda turda bir jay barıp hat getirip, ha oçurtda durun diýip, hat oçurtda duran kişi ýöne göz boýamaçylyk edip oturýarlar. Göz boýamaçylyk başga zat däl. Turda bir jay barsaň başlygy menden öňün çaglap başlaýar. Men näme deýin? Dogan men näme deýin diýip. Prokuratura barsaň, awa, oňa salýa biz idara däl, iş tap berin idara däl. Men hem aýdyn iş tap berin idara däl, sen dogry ýöne men işimi alyp ber diýende, kanun boýunça men işimi alyp ber diýen. Şo dokumentlaryň barsy elimde dur. Barsy, yalan dokumentlaryň barsy elimde dur. Prokuratura ýok adam bolsa da mende bar şo. Elimde dur şo dokumentlaryň barsy. Hormatly watandaşlar. Daşoz vilayaty şunu ýaly ýagdaýda